Salam aleykum mehriban vatandaşlar. Yurdumda güllep öteş arkadaşly serdarymyzyň işleriniň rowaçlyklary betlenmegini arzulap, gepleşigimiziň nowatdaky sanyna seretmäne çagyrýar. Ine ýazgymyzyň bu sany Ahal welaýatynyň Göýektepe etrawyna, Göýektepe etrawyna mahsus bolan barmak sirilip bişirilen Türkmen milli çöregiň kemim öz boluşly, uly öwrümli çelpegiň bişirişi dogrusynda söhbet eder. Dogry ýazgymyzyň dowamyny ýene bir näçe tagamlaryň bişiriş pursatlaryny, görkezekliklerini dinanlar ýaňy ýazgymyda başlamaka gurrun berdiler. Ine ýazgymydy ýazýan ýerimiz Göýektepe etrawynyň ýaşaýjysy Anewerdifleriň mukaddes ojagyna. Ine häzir dinanlar bilen sizi tanış edýär. Bize çöregiň mukaddesligi çelpegiň ýaýylyp ýugurulşy dogrusynda gurrun berjek enemiz oğul gözel ene yemem gelinler ay bölük mamacan gelin. Ine bismillah bilen kendirik yazılar seher bilen algyny çöregiň ýurmy bir ýerde de çelpegiň. Ine oğul gözel ene sizden has eşdesimiz gelýär. Türkmen milli çöregiň mukaddesligi ýurmy çelpegiň ýapylşy dogrusyna söhbede başlata. Hamirmayal çörege dilinde gülbebi ilk bilen hamirmayan gow gerek. Hamirmayanam ilk bilen näme täze hamirmaya deňde. Ana üdüm bir ýaňy ýetişende turşuça wagty, şonu üdüm ýygyp takyp tuğjagany alyp şondan adaç hamirmaya hamir edilýär. Hamir edip muny goýlandan soň bir gün geçene soň ýanky eden hamirimi turşaýa, turşap alýar. Ýene onu bir tapar ýanky turşança hamirmayany ýene ýamaşgan täzeledeli. Onun on täzelenmeden soň ýene bir gün geçýär bol hamirmaya turşaýa ýam. Şonu hamira sal berden bolýar da bir iki tapar täzelenden soň. Üzümden edilenler. Onun hamirmayaňy bir arasda hinringde özüň taklamalla hamirmayan aty ulum goýmalar kiçirak goýup onuň täze hamirmayan hamira salýan bolyp etel bir tagat aňrypda tagat ýarymda barýar. Muny köplik bolsaňa köprek onuň kiçirak edilýär, azyrak maşgala bolsaňam azyrak edip ýugurýar. Oğlu diline diňe üzüm şiresinden taýarlanýarmy? Hamirmaya turşusy. Ýok, gyzym üzüm şiresinden däl, ýylla Kurban bayramı gelýär. Kurban bayramynyň çorbasyndan şoň gaýnap durança ýerinden ýagtyjy ýerinden suwuny almaly, şoňa da täzelemeli. Onu ýanky üzüm suwy ýalyp ilki kiçirek täzelep, soň ýene ertesi ýene täzelemeli. İki tapar täzelep, üçinji tapar hamira salsaň bolýar. İkitinem. Olşol arasda saklanýar ýa kendirikde ýa da sırçaly pitide. Ya pitesalyn ya himiseler hamirmayan kendirikde saklaýardyk. Pitesalma da soň çykdy. Ilki bilen onuň hamirmayan meter ýeýle ulum goýansa adaçyk kiçirak goýup ýene erte täzeler ýaletýär da. Erte çöregim ýokla hamir etmeliliginde ýanky hamirmaýany alyp täzelýär. Täzelýär ýertireçeni gowy täze hamirmaýa bolýar. Şoň üçin hem şo täze hamirmaýan täze bolsa tagamy ýutgymese şo çöregiň füýçi bolýar da Türkmen çöregi. Ine mehriban telewiziýler diňleýiňiz ýa hamirmaýa ýitirilmeýänler. Şol ýene de turşanyny bilseň ujundan alyp täzeden hamirmaýa taýýarlanyp dama öýüň gönüzligi bolupdyr. Indi şu wagtky pursatlar görýärse owladylyna hamir ýugurmak üçin hökman goluň güýçli bolmaly. Hamir ýugurmak üçin goluňam güýçli gerek. Öýüňem uğram bilmeli şoň hamiri. Nähil ýugurmalygyny. Ilki garaňda goýça bir eliň bilen garlan soň şonu etil suw goýanmadyňa alyp ýugur bermeliler. Şonu bir adaçyk eliň bilen hemmetini içine eliň aýlap uny garmady. Garasaň hemmer alsan soň onuň ýugurup başlamaly. Hamirmaýan onuň ilki hamirmaýa la çöregi goşarak tutmaly bolýar. Hibäbi onu aldırmaly, çiğsirmeli. Hibem oğudun bolar ýaly. Türkmen aldırlygy çörek, pitir çörekden goşarak bolmaly. Şoň üçin hem şonu tutanda ilki başda tutanda gaty tutmaly. Gaty tutaýdyň tuğuna azyrak goýup ýugurup gaty düşýär da hamir. Başda şonu garaňda ilki bilen goşarak garyp soň köprek ýugurmaly. Köprek ýugurdyňça da hamir gelmellap barýar da onuň. Gaýymdagy ýerde şo hamir parkylýança ýugurmaly ýerde ýaşar. Şo hamirler şeýdip ýugurdyň soň çöregem füýçi bolýar, alanda da içi üýçi bolýar da. Ýene durumlygam gowşan. Türkmen saçanyna kepdeler durýar Türkmeniň mukaddes çöregi. Ine işeňirligiň beýik nusgaty Türkmen dinany işeňir, golu güýçli, öýüne wefaly, şol wagtyň özünde de ahlat bilen seher bilen çörek pişirýär. Türkmeniň dulunamada ama Türkmen
düýüň saçagyna çöregiň bolmagy, tiňde gowurdagyň bolmagy, jyňňarynda jigirdegiň şol wagtyň özünde de elmedi ama duýlugda ak onuň söýülip durmagy göwnüňe de rahat şol. Biziň den annamy seher bilen türkmen çöregini bişirýärler. Sebäbi ýokumam üýtgeşip, berekedem üýtgeşip, türkmeniň ýitmeýän milliligi, nesilden nesile gelýär şol. Kinrikli onuň ýa-da öýde çöregiň ejen hökman her gün ýugurum alýanlygy, şol nesilden nesile geçýän terbiýe. Nesilden nesile gaýyndan giline geçip gelýän terbiýe de. Şoňa teň ähli mehriňe, ähli ahlakyňa şo hamyra tiňdirýär. Şoň üçin şo çörek küýçi bolýar. Ine esasam oğladal ine şu büýsönçülen belli ýa-da her öýüň kenlerigi mudama özüniň täzeligini, arasalygyny saklap gelýär. Şular ýaly un alnandan soň ýurum başlanyna kenlerikden gyra sowa düşürilýär. Şoňa suw damja ýaly teğmilen bolman, arasda saklanýar. Arasda saklanýar. Unalardan bir garaçyň terpeýteňim bolýar ýydyna. Şoňa üstüne suw da dökülmesin. Ine şular ýaly garasam hökman, akly garaly, alaçy. Hamir ýurlýan çanagam suwlanýan fırçaly bediresem eý görülýär. Aşganada özge işler üçin ulanman diňe hamir üçin ulanylýar. Türkmenin gadimden gelýän däpde sorlaryny tamdyra her bir hoçalykda bolmaly. Mamacan gelin ýugurup otyr, ana ýugurmam ýetip barýar bilen nişmat, aýbelek gelin ýugurup oturan hamiri adaçyk çilpeklik söý. Çilpek üçin ýugurulýar. Çilpek üçin ýugurulanyna hamir maýa gerek gel çilpege. Diňe duýjaga bolsa bolýar. Duýda mekderaga duýdulça hem yeredirýär. Gatyja tutmaly, hem yer çöregiň ýaly ýumşak bolmaly, gatyja bolmaly. Ýugurup boşatmaly, men gatyrak tutandan köp ýugurup. Şonu ýaly bolýar. Çilpeklik näme? Azatdan keň zat bolýar tabi. Çörekler ulu bölnäne küçük çilpeklik ýaly ýenler ýetbaşarjak edip ýolmaly. Türkmeniň toýunyň ilki ýeregi çilpek de taçagay. Bu da kedilenne de, şu gedin edinenne her öýde çilpek bir şey belli. Esasam şunu büýsönçülen aýdýar, şo toýa başlamakan gün dogmaka ýugurum alynýar. O gün dog başlanady denanlar yerli yerden oklaw gapagyny alyp ihlas bilen ýugurup ýaýalar. Ýöne şol eltiler, gaýnekçiler üýşüp ýaýlar da goşulyp, ýöne ählisiniň tegelekligi bir ýaýymy. Ýaýymy. Ýokda son ýaýmadan so ýapýan adama kyn bolýar, ýaýlanyna diň çykmasa, ululuk keçili bolsa, agdarynda ýanky keçi aşakda galýar. Şoň üçin hemme il diňrek adam ýaýsa şonu çilpege ýetaty ýaýmam gerek. Diňçe ýaýmaly howa, bişireňden taýrak düşýär şonu. Ojaň başyna gyzgynjak çilpegiň tagamam bir başga şol. Howa başga. Türkmen çöregem edil şonuň ýaly den annamydyň mehri ihlasy tiňel. Ine şular ýaly milliligini, öz tagamny, durkuny, ýoluny üýtgetmän gelen türkmen çöregi, türkmen çelpegi. Şumadenne hem yerime ýugurulyp bolundy. Indi şonu böýlekleri bölmeli. Näçe fikir böýlek bolýar, on böýlek çykýan kiçirä ýeten katolany. Bölünýär. Şonun hemiselerini haşmat ýoluny ýaly illi bölünýär. Pyçak bilen bölünýär, ol itaty türkmençilikde şoňa pyçak urmalar iliň bilen bölünýär. Il bilen bölünip onuň ýol bolanyňdan soň meni üýgen de berken aýbelüň üýü boturşýar üýmeli. Üýü boturkan iliňe bildirýär da şoň ulum kiçimi. Bir üýän adam hemmetine ulu bolsara gapdalan çypyrçym aýrylýar, keçen bolsa gapdalyna goşulýar. Hemmeti diňçe bolar ýaly etip, ili üýüp çyk. Saçaga tarnyk goýulýar. Ýetaty şu üýmäň öýdi, bir bardygelli agyrrak hem yer bolýup, soň ýugurumy ýetmedi, üýüňde ýem şoda ýugurullyga hatap taşymady. Ýünküden meter gowy ýugurulup gowy gelmanyp, şo üýdi diminalar ýaly bolýar da şu hem yer. Yok manç köýköçigen bir bolaýmary. Köýköçi çörek bolmaly der Türkmenler. Mehriban telewarjylar, biz ağa goýuň içinde
iki tane en milli süýji tagamlarymyň biri bolan Türkmen barmak çöreğiniň ýurumuny hemen bu ýerde ýagly çelpemimiň ýurumuny aly denanlar zowala bölüler bunu hela zowalamadyk ýagladyk. Ine demen alýa näder söhbetimizi daşarda bastyrmaň aşagyna dowam eder. Mehman teleworçular. Ene biz çelpeklerimizi ýaýmak üçin daşaryp bastyrmaň aşagyna çykdyk. Ene Türkmen howlusynyň salkyn fursaty özi boluşly Tomuz günlerindäki bir gyzgalaňlyk hereket. Ene ýazgymyzyň bu sany Ahal vilayetiniň Göýektepe etrawyna ene denanamyzyň gatnaşmagyna milli tagamlarymyzyň bir näçe görnüşleriniň başlangyjyna başladyk. Ýagny ýugrumlaryny aldyk. Ene häzir algyny çöreğimiz almagyny dowam edýär. Denanlar onu bastyryp goýdular. Ene bismillah bilen çelpek ýaýmana başladyk. Ene bu denanlar bilen tanış edýär. Şeker genneje Cennet gyz Ana şeker enemiz hemem Gülcan gelin. Ene ol özel ene şu dogry çelpek ahlas bilen ýurdyk, ýagladyk, eldemini aldyk. Şonu bir bölüklen şalem öýülýär şol engan görnüşinde. Naşy çelpekli kamerma diýmin aldyşma. Indi şunu köýköllere bölmek, keçecek edi. Ne diň itaty şunu diň bölmeli. Şu ýaýlanna da diň düşerýär köýkölleriň diň bölmeli itaty. Onuň ýerim bilen ýolunyň da ýa ulrak bolsa aýyrýan, kiçirak bolsa goşýan. Şoňa üçin hem şu ýaýaňda çelpegiň tegelekligi diň bolar ýary. Onça köýköllere bölünýär. Ýaýaňda da şu diň bolmaly itaty. Ýaýaňda da uluk kiçiletmäň, hemmäňe bir miňgesirek bolsun. Tebebi ýakynlaryna şo ululuk kiçili bolsa ýatmak ýenrak bolýar. Bir uluşya bir kiçilişya agdaranda aşagyna galýar. Şoň üçin hem itaty ýaýma tegerek şonu diňrek çykaýyn hemme ululugyny kiçiligini. Itaty bilinler gaýdyr. Ine şu çelpek dogry bir näçe el zähmeti talap edýär-de bir iki denanyň iýişi dälbi. Hem zähmetem talap edýär tagama müýtgeşik ödem diňe toýa bişirilýär. Awul dogry aýtýan häbiň ene mamalarymyzdan şuňlarymyza gelen milli tagamlarymyzyň biri hem çelpek. Çelpegi hemişe gelin gaýdyp gelenne toy bayramlarymyzda bisirilipdir, gaýtarlaryna bisirilipdir. Çelpek bişirmek üçin näme? Ýürüýte bir bisirýänçi bolupdyr. Yapmağa da yolunu da hamirini yolunu da alayacak yol oryalıqı yürütü yol yansı bolupdyr. Yolunu kökü diýilýär. Ýaýanda da unlapçyk ýaýmaly yolundan hayat çalýar gaýdyklar ýaly. Onuň ýaýanda da enne gança edip hemmetin diňje ýaýmaly unlapçyk. Bir kiçi bolsa ýam ýapanda on garalar ýamýa-da. Şoň üçin enne gança ýaýmaly. Hiber çelpek köpel talap edýär. Şoň üçin üýşülip gelin gaýdylar bolup hoýlamyzda çelpek bisirmek bide ene mamalarymyzdan miras galypdyr bide gelip ýeten milli tagamlarymyzyň biri. Biziň çelpeklerimiz ýaýmak üçin şunuň ýaly inçejik iýip bilen ýaýlypdyr. Hemişeler denem näme? Biriniň gelini gaýdyp gelýär diýilse, ýani gaýtarylýar diýilse, gelin gaýdylarymyz ellerine oklawlaryny, inçejik iýiklerini alyp, gapaklaryny alyp, şolara kömege giderek kenler. Bizim hene emeşmat üýşüp çelpek ýaýyp, ene mamalarymyzdan alan ýörelgülemiz dowam etdi. Bizim hene üýşüp çelpek ýaýyp. Şunuň ýaly inçejik iýikde ýaýpa çelpegiň enne gança ýaýylýar. Nimek van teleworçular çelpek ýaýymyny şeýle ihlasly çemeleşmeli. Hem deň hem sad ýaýmana amtylmaly. Şular ýaly görnüşinde hem ýaýymyň öz boluşly ýukalygy ýaýymy ýokary galranda aýan bolupdyr. Şonu oklama, toglama esasynda da şeýle görnüşinde ýaýymlar bir-biriniň üstüne goýulýar. Şu unly ýaýlyanyň tebebi üstüne goýulanna bir ýerine ýelmesmeden diýip şu unrak ýaýlyar. Şol gadana atylana da ýürüýte bir elti bir denan. Şonu kömek berýär. Çebep ýaýlyar. Hawa iplep bermeli.
Mehriban televiziyolar ne çelpeklemeden ýaýymyny allyp arkalar galyňady elbetde gaýdyk makada şonu yapmak gerek. Yapmaly. Yapmak üçin näme? Ýürüte bir yapýan gelinleň özleri satlyk gerek de. Şonu gadanmadan gysyklygan diňe şu çelpek yapylanna gysatmaga ruhsat berilýär. Galan tagamlama bisirelenne güňok tarilýär. Sebäbi şol yapýana pätgel bermeli. Hem de gowy biser ýaly şu gadan gysygyrak goýulýar. Onun şol gaýdyktyrmanyň özünden yapmak bilen bolýar. Hawa gaýdyktyrmalar, şu gaýdyktyrmançyk her ýapanna ýag bilen daşyny aýlapjyk inňan jedi bişen soňam arkada agralan soňam çykarmaly bolýar. Çykaryp täzeden başlamaly bolýar. Şolan bir hili aýlaw bilen, usullyk bilen hemmeri hawa ilne ýeňlik gelmeli şu ilin gydmadýaly, öňe tartyk takylýar diýilen gydmadýaly. Onuň aýlanyna da şu inňan aýlamasy şu hem ýerdeňje bir seriýalaky. Şeýdip aýlap pişirmeli, ýag goýupjyk. Ýagam şoň bir paxta çykyp ýagam saýlan. Hawa, paxta çykyp ýagyndan pisirden güýçi bolýar. Ine çelpekler elbetde ýaýma bir bişirilsen bir bolýar, şu tagam taýdan tapawutlanýar da. Ne toşaply çelpek, garpy toşaply, gawun toşaply. Ine sizin bu çelpeňi haýty görmüşsiniz? Yelpelene toşap garlyp üstüne kunjyk tepilip bir taýarlanýar. Hebäbi oň tagam taýdan hiç kimin öz tagamy bolýar da. Hawa. Toyu yapılan çelpekte her bilen bir toyu gelen mihmanlara qaymak bar bilen berilýär. Hem gudolara da taýarlanýar, ondan mehman gaýnagalaryň, ýurtçylaryň gatnaşmagyna şu çelpek almak, çelpek owurlamak, çelpek satyn almak ýaly etdirler. Olar ýaly däplenmeden bolupdyr. Sebäbi oglanlar, ýetginjek oglanlar gadanyň içine teň atyp çelpegi tirip gidýän ekenler ene mamalarymyzdan. Şol toýun etdiňen zatlaryň ekletiniň içinde gyzyk bar, şahlyk bar, direk bir forma öz boluşly portap. Ne gidem ýazgymynyň bu tany ahal vilayatynyň Göktepe etrafyndan taýarladyk. Ine eli çelper, eli tagamla denanlarymyň gatnaşmagyna toşaply çelpegiň ýapymy şu adam biziň allarma barmak çöregimizden almagyny dowam edýär. Dogry denanlarymyz şeýle işe berilen, tagama berilen ustatlygy bar. Bu ýerde çelpek ýapylýar. Ine ýene gaýraýanymyzda da palaw bişirilipdir. Aslan ha gulby şu çelpegi biziň durukşan ene mamalarymyz ýapýardy. Indi näme biz häzirki döwürde ýaşlanmady hemme edim gylymlanmady, milli miraslamady öwreden soňmaz nä ýaş gelinlerimiz hem öwrenip nä ýaş gelinimiz ýatyp otýar. Muňa da biziň begençimiziň çägi ýok. Ýurdumyz parahat bolsun, mehriban arkadagy herdarymyzyň başçylygyna ýurdumyzda hemişe toýlar tutulyp dursun. Toýlarymyzda hemişe şular ýaly çelpeklerimiz serilip dursun. Biti şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan mehriban arkadagy herdarymyzyň janlatdagy ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun, asmanymyz arasy ýurdumyz parahat bolsun, ýurdumyzda hemişe toýlamyz toýulaşdyn. Awalın anı şeker ene arzularyňa hasyl bolsun. Bizim siziň arzularyňyz goşulýar. Hemişe her bir öýlerde şular ýaly toý gadanlar atarlyp dursun. Fiýjilikde toý pişmelerem bişirilsin. Toýa taýarlyk görülsin. Toý pursatynyň hem habar eşdip durmak hemmemide meýer etsin. Ýazgymyda dowam edýär. Ýa-ni çelpegiň bişiriş pursatyna tomaş etdiňiz. Ine howlyn bu çetinde de palawa başlapdyrlar. Ine etini enňan gowurdy awadan ýenejemiz innem käşirini atdy. Awadan ýenje naharyň bereketli bolsun. Sag bolun. Bizim ne üýçtük bolenim palawa da başladyk. Palawa masaramyza näme ilki bilen ýagymyzy gyzdyrýar. Ýagymyzy gyzdan soň etimiz atýar. Etimiz hem enňança gowurýar. Gowurlandan soň soğanymyzy atýar. Soğanymyz da çykmyslar bolýar, käsirimiz atýar. Ondan käsirimden bir azajyk buğlaýar, ýumşaýar, ondan agdyny ýatyp bir azajyk buğlaýar. Hem ha ennemi çöregini sürýänçe palawymyzdan taýyn bolar.
Atu davadan parahat yurdumuzda. Kahraman arka dağın ferdarımın sayesinde toylar köp bolsun. Şular ýaly toylarda da dürlü Türkmenin milli tagamlaryny taýýarlap, dürlü näzmatlar taýýarlap, oturup iýmek, bir agdy birlik bilen üýşmek hem ählimden ýetir etsin. Sağ olun, adam ýenjar bolmagy hasyl bolsun. Sağ olun. Mehriban televiziýerler, ne biz çöregimiz tamdyra gelmedik häzir. Genejem birinji suwuny berýär. Aslyha tamdyra çörek ýapylanda 5 gezek suw berilýär. Aklyk suwy, päklik suwy, gyzyl suwy, tagam suwy hemem tamam suwy. Şol 5 gezek suw bermek esasynda çörek öz reňkine hemem tagamna gelýär. Aslyha tamdyr suwy diňe tamdyr üçin netlenipdir. Ol hiç kime berilmänler, ayaga serik dökülmänler. Diňe iň soňunda şol suwa çörek basmak esasynda çörek bişirendiňan töwer galyryp diňe ayak basylmaýan ýere gyra sowa ýerek dökülipdir. Tamdyr üçin netlenýän gurallaram eý görülipdir. Tamdyr suw goýulýan, şol wagtyň özünde şerebe suw saklanylýan, hemem tamdyryň ýanyna goýulýan ýürite enjamlaram. Nädir tamdyrmyzdan gazaryp pişen çöreklerimizden hoşlara eýsi bar. Türkmen tamdyry bu mukaddeslik barada oýlananyňda kümüş taşly enelerimiz ýadyna düşýär. Tamdyr gurulýan ýer howluda ýürite ayak basy ýerden, sowa ýerden saýlanypdyr. Hirowanyň tamdyr üçin netlep gumalýan ýeri bolupdyr. Gum ýürite eýlenipdir. Saman bilen garlyp sehetli gün golu güýçli denanlarymyzyň ihlasy bilen tamdyr ýasalypdyr. Tamdyr mydama ýellen ýagyşdan goralypdyr. Gyş aýlary ýürite üstü basyrylypdyr. Wagtyl denanlarymyzyň el kömegi bilen daşyna timar berilipdir. Şu wagtky görýän tamdyryňyzdaky bolşýaly bir böwürni goçak çekmegem asylly ýörelgi hasaplanýar. Tamdyrlar 4 körükli, 3 körükli, 2 körükli. Häzirki çörek bişirýän tamdyrymyzam bir körükli. Ol esasan şol adamyň ýaşaýan ýeriniň howa şertine laýyklykda. Käbir ýerlerde kögtarlap ýelli bolan ýerlerde ýürite tamdyr bir körükli edilýär. Şu adam bir körükli küýde tamdyrda üstü barmak çekilip bişirilýän Türkmen çöregiň eň naýbaşylarynyň biri ýurumy ýetmeli. Şol wagtyň özünde endigan siňnetli bişýän görnüşini 5 barmak çöregi bişirip görkezýär. Mehriban televiziýerler, ýazgymyz dowam edýär. Ýazgymyzyň dowamyny Ahal vilayatynyň Göktepe iline ýazýar. Bu ýerde bize denanlarymyz milli tagamlarymyzyň bir näçe görnüşlerini bişirip görkezýärler. Ýani 5 barmak çöregiň, ýani el fiýrlip bişirilen çöregi bişirdiler, serdiler. Dogry tamdyrdan gelen çöregim biraz daşyna serilýär, sowadylyp, onuň soň çörek taçaga dolanýar. Indi enelerimiz şu adam töwelimi bismillah bilen ýani çörek bişirip gelýänçä genejelerim çetde durman, pişmen hamirini ýurupdyrlar. Bu da bir öz boluşly ýokumly tagamlaryň biri. Köpni tagamlanan biri hem yerine edil barmak çekilýän çöregiň hem ýeri ýaly goşak etmeli, ýumşak etmeli. İçine süt goşup, tüýçi goşup pişirýärler. Şumatdan bilen pişirip goýsaň bite bir
Çağalar imägete ertirbat imägete pisme bir tayyar sadattı. Yemen füýçi bolýar. Timsak bolýar. Göktepe tarapyndan pişirilýän pismeler toýa pişirilýän, öýe pişirilýän ullu kanraga ketilýär. Onun pismeleri ilmidama toýda näme hiç pisme diýilýär. Hemiseler oňjaga edip pisme edilýär diýip aklına ilmidama edilýän zat ýerrak ulraçyk bir ele tutanda bir ulraçyk pismeler odan bolýar. Yurdumuzda toy bolup turgan ilmidama pismelerimiz çelpeklerimiz yapılıp turgan şodatlara giyin ýolatsan hormatly arka dağmyň arka dağly terdarymyň jan sag bolsun ömür uzak bolsun il ýurt tähitli alyp barýan işler menden meýlekdara wajalsyn toýlamy toýulaşdan mydama bedem şolar ýaly öti gelinnemede gyýylamada şu kadimden gelýän depde soramady öwredip şolaň aratynda gidip görmemi ýeter etdim. Sağ olun ene arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mydama bizim Nesip bolsa Göktepe ýylyna toýa gelip duraly, dama toý pişmeler bişirip dursun, şolary ýaly toýly pursatlaryňam şaýady bolmak meýser etsin. Sağ olun. Ene biz ýazgymyzyň ahyryna geldik. Ýazgymyzyň bu sany Ahal welaýatynyň Göktepe etrafyndan taýýarladyk. Ene Göktepe etrawyna mahsus bolan barmak sirilip pişirilen algyny çöregiň, toşaply çelpegiň hemem Türkmen milli palawyň şol wagtyň özünde ene gadim pişmeň bişirilişini görkezdiler. Ene Göktepe iline gelende hökman şolar ýaly süýtli, süýjili uly pişmeň bişirilişine tomaşa edip bilersiňiz, iýip bilersiňiz. Biz sizi çagyrýas Göktepe iline mihmançylyga. Ene ýazgymyzdaky pursatlar sizin göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär. Ene ýazgymyzy ýazmaga ýakyndan ýardam berem Göktepe etrawynyň häkimligi. Mehriban ýerleşler. Mydama ilimizde toý bolsun, agzybirlik, bagtyýarlyk, saglyk höküm sürtün. Şolar ýaly her bir öýlerde toý gadanlar atarlyp dursun. Şolar ýaly toý pursatlaryň şaýady bolaly. Hemişe toýly günlerde görüşmek size de bize de nesip etsin. Gahrman arka dağly serdarymyzyň işleri, rowaşlyklary beslensin. Mydama döwlet bähwitli işleri ýol alsyn. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Şeýle arzuwlar bilen gepleşigimiziň bu sany geçirip durýar. Hoş wagtyňyz.